Merdana Ford'u geçen yere reklam etkesikde Option Ford kampaniýany düşünürkeşdi köp müşterilerimiz sordy XLT komplektasiýa eliňizde barmy? Elimizde reklam edýär netibeden maşinlar anfa duranok. Täze maşin arasynda maşinlar getirýär. O myzyk maşinlar däl. Görşüňiz däl hormatly ýeşler. Ford Explorer XLT komplektasiýa maşiniň 2020 2-lük turbina, yani 4 duş volt gidýär. Maşin prosto arasy ýagdaýda hormatly ýeşler. Şu maşiny degim ýok diýsegem bolýar. Prosto renk öwürlen. Degimjeri şu jagat görlen, şu jagat ýeri sürtelen. Maşiniň hemme detaly radnoy özüniňki rir salon, maşin görşüňiz ýaly arasy ýagdaýda hormatly ýeşler. Bahasyna aýdyk geçýär, ýene döňüş gaýdanamyzda. Allah her bir musulman näwänimizde şular ýazak maşin nesip etsin. Görşüňiz ýazak, şuny dağa min düzemin isle meýdana min mesele ýok şu maşinde 4 we şu 2-lük turbina. Gelin içi bilen tanıştyryp geçelim Merdana. Bismillah. Arkaýyn habarlaşyp bilýän hormatly ýeşler XLT komplektasiýa ýanka isimleri maşiniň 2020 görşüňiz hemme komplektasiýalar ýani ýerleşdirilen nisegen bolýar içinde. Bahasy 18,5. Ýene döňüş ýagdaýlarymyz we arkaýyn habarlaşyň baba kars awtolar elmi damat siziň hyzmatyňyzda Allah kemalsa diňe nesip etsin.